Türkmenistan aviakompaniyasının Dubai uğru boyunça dikelden dowamly howa gatnawlary arkaly ýurda dolanan ýolagçylarda COVID-19'ň bardygy anyklandy. Bu barada dogan garyndaşlary Dubai'dan gelen Türkmenistanlaryň birnäçesi Azatlyk radiosuna gürrüň berdi. Bu aralykda Aşgabatyň Çağalar keselhanasynyň we ýokunç keseller hassahanasynyň näsaglardan hususanda çağalardan dolandygy habar berilýär. Bu waka Türkmenistanda koronawirusyň ýaýramagyna garşy çäreleriň güýçlendirilýän mahalyna gabat gelýär. Azatlygyň Lebap vilayatynyň dolandyryş merkezi Türkmenabad şäheriniň aeroportundaky ynamdar çeşmeleriniň maglumatyna görä 22-nji iýuldan 23-nji iýula geçen gije Birleşen Arap Emirlikleriniň Dubai şäherinden uğran uçar Türkmenabadyň aeroportuna gondy. Dowamly howa gatnawlary arkaly ýurda dolanan raýatlaryň birnäçesinde koronawirusyň bardygy anyklandy. Olaryň testleri pozitiv netije görkezdi. Diýip hosary karantini alynan Türkmenistanlaryň biri anonimlik şertinde 26-njy iýulda gürrüň berdi. Azatlyk baýdylanlar barada Türkmenabadyň aeroportundan we Lewawyň saglyk resmiýetlerinden goşmaça maglumat ýa kommentariýa alyp bilmedi. Şeýle-de anyk näçe ýolagçyda koronawirusyň bardygyny hem anyklap bolmady. Çeşmelerimizin sözlerine görä adatça dowamly howa gatnawlary arkaly ýurda dolanan raýatlardan ilki COVID-19 testi alınýardy. Soňra-da olar öýlerine goýberilýärdi. Ýöne bu gedek olar ýaly bolmady we tutuş uçar karantini alındy. Olar Türkmenabadyň baş karantin zonasyna yerleşdirildi diýip hosary karantini alynan Türkmenistanly aýtdy. Türkmenistan aviakompaniyasy 30-njy maýdan Dubai'ye hepdede bir gedek ýygyderli uçar gatnawlaryny dikeldi. Ýöne kompaniýa iýul aýyndan başlap Dubai'ye hepdede 2 gedek gatnaw amala aşyryp başlady. Uçuşlar duşanbe we anny günleri amala aşyrylýar. Aşgabatdan Dubai'ye uçýan uçarlar ýygyna gelende Türkmenabad şäheriniň aeroportuna gonýar. Ýolagçylar uçardan düşürilenden soňra ekipaj agdalaryndan COVID-19 testi alınýar. Olaryň testleri negativ netije görkezse boş uçar Aşgabada uçýar. Uçar bu yerden ýene adaty howa gatnawlaryny amala aşyrýar. Diýip aeroportdaky çeşmämiz aýtdy. Bu aralykda Azatlygyň Aşgabatdaky habarçylary paýtagtyň Çağalar keselhanasynyň we ýokunç keseller hassahanasynyň näsaglardan hususanda çağalardan dolandygyny habar berýärler. Men oglum bilen ýokunç keseller hassahanasynda birnäçe gün ýatdym. Oglumyň ýiti bronhit bilen kesellendigini aýtdylar we bizi keselhanadan çykaryp öýümüze goýberdiler. Keselhana çağa näsaglardan dolu diýip Aşgabatly ýaşaýjy anonimlik şertinde habarçymyza gürrüň berdi. Habarçymyz 26-njy iýuldan başlap büdjet işgärleriniň tas ählisiniň koronawirusa garşy 4-nji sanjymy almaga mejbur edilýändigini hem habar berýär. Onuň sözlerine görä büdjetçileriň köpüsi özleriniň 3-nji sanjymy urduranyndan bäri 6 aýyň geçmändigini aýdyp sanjymy etdirmek babatynda ikirjeňlenýärler. Saglyk işgärleri 4-nji sanjymyň 3-nji sanjym edilenden 3 aý soň urulýandygyny aýdýarlar diýip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran Aşgabatly büdjet işgäri aýtdy. Habarçylarymyz ilat arasynda 4-nji vaksinany kabul etmekden ýüdürýänleriň bardygyny we munyň sebäbiniň sanjymlara bolan ynamsyzlykdan ugur alýandygyny habar berýärler. Ilmi barlyklar bütün dünýä saglyk guramasy tarapyndan tasdiklanan sanjymlaryň koronawirusa garşy täsirlidigini subut etýär. Türkmenabad we Aşgabat şäherlerinden gelip gowşan bu maglumatlar pandemiýanyň başyndan bäri ýurtda koronawirusyň ýeki hadisasynyň da hasaba alınmandygyny öňe sürýän türkmen häkimetleriniň Türkmenistanda koronawirusyň ýaýramagyna garşy çäreleri güýçlendirýän mahalyna gabat gelýär. 25-nji iýulda Balkan vilayatyndaky habarçylarymyz Türkmenbaşy we Balkanabad şäherleriniň köçelerinde we köpçülük ýerlerinde dezinfeksiýa çäreleriniň geçirilýändigini we ilatdan ýene-de maska dakynmagyň talap edilýändigini habar berdiler. Tomsoň başynda ýurt boýunça koronawirus çäklendirmeleri bölükleýin esasda resmi derejede gowşadyldy. Hususanda açyk howada köpçülük ýerlerinde maska dakynmak talaby ýatyryldy. Ýöne şu aýyň başynda ýurtda koronawirusyň ýaýramagyna garşy çäreler gaýtadan güýçlendirilip başlandy. 8-nji iýulda Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy paýtagtdaky hassahanalaryň maska talap edip başlandygyny habar berdi. Koronawirusa garşy talaplaryň güýçlendirilmegi entek resmi taýdan elan edilmedi.